Gel göwnüm sydyk bilen ýalbar Allaga, Ýaradandan hiç ýaşyran iş bolmaz. Ryzk bir mygdardyr şahy gedaga, Galam birdir, munda ýazan piş bolmaz diýýär. Kitada ýazyp çyzanyň bilen baýjak bolsa, baýjak adam kän. Birniçeler ýörter gije ýatmaýan, Biri ýatar öýde jepa tartmaýan, Takdyry ezelde hergiz artmaýan, Gezen artyk bolup ýatan aç galmaz diýýär Magtymguly. Bir goç ýigit ýalan dünýäge gelse, Galkan, gylyç, çöhrek, sufrasy bolsa, galkan diýip ýaňky sipere diýilýär türkmende. Ýalançyda abraý imany bolsa, 80, 90, ýüzden artyk ýaş bolmaz. Kimseler döwletment, kimseler garyp, kimseler haýr edip zekatyny berip, kimseler ömründe ömründe nan diýip ýörip, kimselerde düşek, ýassyk, aş bolmaz. Magtymguly, bu günüňe şükür eýle. Allanyň gudratyny görüp pikir eýle. Çyndan şükür etmeli. Nirde otyrys? Allanyň öýünde otyrys. O ştada oturmasak biz nirde oturjak? O şu gürrüň başynda oturmasak biz näme gürrüň başynda oturjak? Allanyň ulakan bir ehsany. Magtymguly bu günüňe şükür eýle. Allanyň gudratyny görüp pikir eýle. Ryzk üçin gam iýme, haky zikr eýle. Aýaň aşagynda garynçga, möý-möjek gezip ýör. Garynçgaň gözi-de ýok. Biline gaýym daňypdyr özi. Allah şoňkyny getirýär. Ezelde ýazylan senden daş bolmaz diýýär. Hawa, Allah Tagala musulman doganlam ryzky mukadder edip goýupdyr. Dünýede kim baý bolmaly, kim garyp bolmaly, kim ganymat bolmaly, kim sag, kim meriz. Allah Tagala her kime bir porum synapdyr şu dünýede. Baýy baýlygy bilen, garyplygy garyplygy bilen, şalar şalygylygy bilen we gedalar gedalygy bilen her kimi Allah Tagala şu dünýede synapdyr. Dünýäni Allah Tagala kafyra-da beripdir, musulmana-da beripdir. We sen şu zamanda-da görýäň-a, köp kafyr dünýä gezek galsa musulmanlardan dünýä darrak. We geçen zamanlarda-da Allah Tagala Firawun ýalak adamlara we Allah Tagalanyň duşmany Allah men elah diýip duran zatlar We şolara-da Allah beripdir. Bu tarapdan Süleýman aleýhissalama-da beripdir. Nemruda-da beripdir. We ateýnahum mulken azima Ybraýym aleýhissalama-da beripdir. Ha? Biziň pygamberimiz garyp geçipdir. Dünýäniň bolmaklygy ýa bolmasynlygy, baý bolmaklyk ýa garyp bolmaklyk bi Allah Taalanyň ýanynda hiç bir kabulyýete delil däl. Bu zatlar kabulyýete delil däl. Belki bu zatlary Allah Taala her kime beripdir. Dünýäni Allah Taala men islänime berjek diýipdir. Men kana yuridul ajila her kim şu dünýäniň metaý zut gözeriniň yzynda bolsa, dünýäm bolsa bolýa, alybilse Allahyň boljakýa. Allah isläne berjek diýmäpdir dünýäni. Ne halan adamyna berjek men diýipdir. Men kana yuridul ajilatu ajjalna lehu fiha ma neşa'u limen nurid. Allah biz halanymyzy dünýäni berjek diýipdir. Halany berjek diýmäpdir. Emma dini, diýanaty, ahyraty, jenneti, o dünýäni Allah Taala isläne berjek diýipdir. We yahdi ileyhi men yunib. Her kim ýalbarsa, sygynsa, dogryň yzynda bolsa, dogryny gözlese, Allah şol musulman dogan hetmi men hidaýat etjek diýipdir. We Allah Taala ulakan bir döwleti.